Gadyrdan talyplar, mähriban ildeşlerim, eger-de siz Türkiýe döwletinde bilim alýan bolsaňyz, hökmany suratda bu wideony diňlemäni, laýk basyp, okaýan ildeşleriňize ugratmany ýatdan çykarmaň. Alazym danyşmanlyk sizlere iň gowy bilgilendirme wideosy şu ýerde aýdyp geçýär. Mähriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, doganlar, kimde kim Türkiýe döwletinde bilim alýan bolsa, bahar dönemi ders gaýtlary başlaýanlygyny size Alazym danyşmanlyk olarak bildirýäris. Kimde kim biziň firmamyzdan ýa-da beýleki firmalardan registrasiýa bolanam bolsa, islese döwlet uniwersitetinde okaýan bolsun, islese özel uniwersitetde okaýan bolsun, tapawudy ýok. Eger-de siz hazyrlyk okamaýan bolsaňyz, bahar dönemi ders gaýdyny etmeli bolýaňyz. Näme üçin bahar dönemi ders gaýdyny etmeli bolýaňyz? Köp ildeşlerimiz bilmeýär ýa-da bilýänem bolsa şo wagty gaçyrýarlar. Bizem size öňräginden habar berýäris, şu wagt şu günden başlap ders gaýtlary edilmäne başlady. Ynamly we garantyly şekilde ders gaýtlaryňyzy ýapdyryň. Kimlik kimligiňizde aktiw bolsun, öwrenjiligiňizde aktiw bolsun, maksat gaçak galma. Alazim danyşmanlyk sizlere iň kaliteli bilgileri bermäne dowam edýär. Bu kaliteli bilgilerden habardar bolmak üçin biziň TikTok sahypamyzy, Instagram sahypamyzy we YouTube sahypamyzy takip etmäni ýatdan çykarmaň. Hoş sag boluň, saglykda görşeliň.